Mehman vatandaşlarına mening tedim ýylda atly aýdym saldy we äteşimiziň bu gedek kitaplarynda ýa-hem belläp geçişimiz ýaly ähli aýdymçylarymız diňe estrada aýdymlary ýa-da meşhur estrada aýdymlary ýerine ýetirmelik. Häzir ilkinji çykyş etjek aýdymçymyzy biz uly hormat bilen sahnada çağırýas. Ol aýdymçy Balkan welaýatynyň Türkmenaş şäherinden Ibrahim Oraztagan sahnamyza çağırýas. Ibrahim gepleşigimize hoş gördük. Hoş gördük. Assalamu alaikum hormatly menin agaları. Men sizin bäteşiginiň şu gedek sanına ýadymda dälmi diýen aýdym getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip berelim. Aýdyma gowy taýýarlanady, şeýle demi? Onu aýdymyň dowamlygyny biz size uly synyklar arzuw edýäs. Bugün kete bakyan, nem üçün bakyan. Dün gülüp karanım, yadımda dermi. Bugün kete bakyan, nem üçün bakyan. Dün gülüp karanım, yadımda dermi. Vadalar berýänim ýadynda dälmi. Lay la la lay la, lay la la lay la, lay la la lay la, la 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 la. Yürek bırtıdıydı, göğeki tutar. Dostlarım sine diyer, anlatıver yar. Yürek bırtıdıydı, göğeki tutar. Dostlarım sine diyer, anlatıver yar. Yadımda dälmi, düşüme girýänim yadımda dälmi. Menenim coşmayın, coşkun yürekden. Tarifin edýän aşıyan çapdan. Menenim coşmayın, coşkun yürekden. Tarifin edýän aşıyan çapdan. Potalar berýänim ýadynda dälmi. Potalar berýänim ýadynda dälmi. Wadalar berýänim ýadynda dälmi. Ibrahim köp sag bol ýerine ýetirip beren aýdym üçin Inni biz gedek nowaty emin adalarymyzy geçirýäs. Ilki bilen mümkin bolsa Gülşat bolun. Siz öz maslahatlaryňyzy, pikirleriňizi Ibrahim'e ýetiräýsiňiz. Men şu howaslandyrjy 80 utuk berip bilýän tamam. 80 utuk. Köp sagbynyň inni aýny bolma gedek geçirýäs. Aýny bolma elbetde Türkmen Milli Konserwatoriýasyny wokal ugruk oýunçy Talip bir sabak berýär. Häzirki öz maslahatlaryňyzy aýdyp berdiňiz aýny bolum.
İbrahim sen aydymy erwet ýerine ýetirňok, obadan lavam aýdýan. Ýöne aýdymçy bolmak üçin ilki bilen tesiň, burnuň, şu aýdym aýtýan organlaryň sagat bolmaly. İlki bilen aýdym aýtmak üçin. Menim höweslendirmek üçin tesiň utup berýän. Aynı oğlum köp sağ olun beren maslahatlarınız üçün, arzularınız üçün 80 utuk berdiňiz. Inni Merjen gadam oğlum hem utuklaryny dinläýek. Taňa höweslendirmek üçin halk aýdymy gowaýtýan üçin 90 utuk berjek men sana. 90 utuk berdi gadam oğlum hem aynı oğlum Gülşat oğlum bolsa 80 utuk berdi. Inni Ibrahim halipalarymyzyň maslahatlaryny dinledin. Elbette gelecekde näme bejer galmaly, setin uğruny, setin kämilleşdirmek üçin kän zähmet çekmeli Merjen bilim Ibrahimy. Sünlük arzu etýäs. Köp sağ olun. Sizin kemrağınız ortun.